Assalamu alaykum mehriban tomaşaçylar. Öz ömrüni türkmen sunuwatyna bagş eden biziň ustad Ägirt halifamyz Rowşan Hallyň şeýle-de döwletli maşgalasy aýna gödelenemiziň bugün döwletli arsally kowmuna ulutay uluşatlyk. Bugün halifaň mehriban agtygy Rahimjanyň biziň dünýämize gelmegi münasibetli mehriban ogly Rüstem Hally şeýle-de gödel gelen döwletli ojakda ogul toýun toýlaýarlar. Hormatly halifamyz Rowşan Hallyň mehriban agtygy Rahimjanyň biziň dünýämize gelmegi münasibetli bugün Rüstem Hallyň döwletli ojagyna toýlanýan dawaramyza gatnaşýan dostlarymyzyň käärdeşlerimiziň dile getiren arzuwlary jygymyzyň salgysyny çarýanyna nur bolup ýagdy. Ana şol arzuwlary bolsa ýurdumyzda meşhur Ada Production'ın oglanlarynyň size hödürlemegini gelin ajaýyp arzuwlary tomaşa edelim. Ine şu gün jigim korpam Rüstemjan gapsyny çaatlyk toy. Rüstemjan ogul ýaşydyn bolsun, Allahjan musulman bolsun jan Hudaý. Ogul ýaşy uzyn bolsun. Agtyk toýlaňyda da gelmek niýetli etdim. Min Allah size Hudaý ýetirdin, Taňryň ýatgadyn. Sen sunuwata aşyk bolsaň yürekden çyn bagşylar mihman bolar öýüňe zehinini baýdak edip belentde halifa bagşy pelwan geler toýuňa çyn dost bagyt guşy täjip başyna çyn dost derdiň alar lukmanam biter gece bas meni bagryňa Balaňy bir sen düşünýän, ada saýsam bu ýollarda meni ýygyna düşürýän. Bir gödel alal men seni wejana, toy şaýyndy tuň tämen geli.